Haşr suresi. Haşr suresi Medine'de inen surelerden ol 24 ayetden ibaretdir. Surenin adı ilkinci ayette adalan Haşr sözünden alınandır. Manisi bir yere cemlenme diýmegi aňladýar. Peygamberimiz käbir Yahudiler we butparazlar bilen alalaşyp Medine'de şäher döwletini esaslandyrypdy. Emma Yahudilaryň Beni Nadir taýpasy Mekke'de Kurayşlar bilen dil döwüşip bu alalaşyk bolupdy. Bu sırada käbir şol Yahudilaryň Medine'den çykarylmagy, münapyklaryň hileleri, Müslümanlara nesihatlar ve Allah'ın gözer vasıfları beyan edilýär. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı bilen. Asmanlardaki ve yerdeki ehli zat Allah'ını tesbih edýär. Ol Allah kudreti güýçlidir, hikmeti ýetedir. Ol Allah ehli kitaptan bolan kafirleri ilkinci sürgünde yurtlarından çykardy. Ýogsa siz olaryň çykaryljakdyklary barada pikir hem etmeýärdiňiz. Olar galalar Allah tarapyndan geljek azapdan öýlerini taklar etdiler. Emma Allah olaryň pikir etmeýän taraplaryndan geldi. O olaryň kalplaryna gorku saldy. Hatta öýlerini öz elleri, bir tarapdan hem müminleriň elleri bilen ýykýardylar. Hey akyl eýeleri, bes ibrat alyň. Eger Allah olara köpçülikleýin sürgün hökmüni ýazmasady, bermesedi, hökmän olara dünýäde başga görnüşde azap bela bererdi. Ahiretde hem olara ot azaby bardyr. Munyň sebäbi olaryň Allah we onuň ilçisine garşy çykandyklary üçindir. Kim Allah we onuň ilçisine garşy çyksa, taýyk Allah'ın jelady ören ýogudyr. Eger söwüşde ol kafirlaryň hurma agaçlaryndan haýsydyr bir zady kesseňiz, ýa-da bolşýaly kökü bilen goýsaňyz, bu elmydama Allah'ın ruhsady bilendir we onuň ýoldan çykan pasyklary jelalandyrmak üçindir. Allah'ın has öň olaryň emleklerinden peýgamberine olja edip beren zatlary barada aýtsak, siz olar oljalar üçin ne at ne düýe çatdyrdyňyz. Emma Allah peygamberlerini öz İslam kişilerinden töweşsiz hem de kynçylyksız üstün edip ýeňis nesip eder. Allah'ın ähli zady güýji ýetýändir. Allah'ın söwüşsiz eýlenilen oba şäherleriň kafir halkyndan öz peygamberine beren oljalary diňe sizden bolan baýlaryň arasynda aýlanyp durmaz ýaly. Olar barada Allah öz isleýişi ýaly hökm eder we olar peygamberine, peýgamberiň ýakyn neberesine, yetimlere, garip gasarlara ve yolda galanlara degişlidir, sarf eder. Peygamber size nämäni berse, emir etse alın. Nämäni gadagan, haram etse ondan gaçyň. Allah'dan gorkun, taýyk Allah'ın jedasy ören ýogudyr. Şeýlede Allah'ın beren bu oljalary, Allah'ın fadly keremini we razylygyny gözläp, Allah'ın dinine we peygamberine kömek etmek üçin ýurtlaryndan çykarylan, hemde emleklerinden jyda düşen, ol hijret göç eden garip gasarlara degişlidir. Olar dogurçullaryň hutözleridir. Olardan hicret edenlerden öň ol ýurtda Medine'de yerleşenler, ensarlar, ýürekden iman getirenler bolsa, öz diýarlaryna hicret göç edenleri söýerler we olara berilen oljalar sebäpli ýüreklerine isleg ýynjalyk duýmadylar, bahillik etmediler. Hatta özleri mätäç bolsalar hem olary öňe sürdiler. Olara maddi kömek edilmegini teklip etdiler. Kim nefsiniň gysgançlygyndan özüni gorasa, halas bolşy hemde üstünlüge yetenler olaryň hut özleridir. Olardan soň kıyamata çelli dünýä gelen ähli müminler, ey Perwerdigarymyz, biziň we bizden öňki iman bilen öten dogallarymyzyň günälerini bagyşla. Biziň içimizde iman getirenlere garşy hiç ýyly öýkökine goýma. Ey Perwerdigarymyz, taýyk sen mehirlisiň, rehim şepaatlysyň diýenlere hem töweşsiz alynan oljalardan berler. Münapyklaryň edýän işlerini görmeýärsiňmi? Olar ähli kitapdan Yahudilardan inkar eden dogallaryna, eger siz bu ýerden çykarylsaňyz, biz hem hökmän siz bilen çykarys. Size garşy hiç çaçan hiç kime tawin bolmaz. Eger size garşy töweş edilse, biz hökmän size kömek ederiz diýdiler. Emma olaryň ýalan sözleýändiklerine Allah şahyatdyr. Kasam bolsun, eger Yahudilar ýurtlaryndan çykarylsalar, münapyklar olar bilen bile çykmazlar. Eger olara garşy töweş yglan edilse, münapyklar olara kömek etmediler. Eger olar kömek berseler hem hökmän ýyzlaryny öwrülip gaçarlar. Soň Allah olary helak eder we olara kömek hem edilmez. Olaryň kalplaryna sizden duýan gorkulary Allah'dan gorkmaklaryndan hem has beterdir. Bu olaryň Allah'ın gudretini bilmeýän kowmdygy sebäplidir. Olar Yahudiler siziň bilen köplük bolup ýüzbeýüz söwüşmediler. Diňe berk galalaryň içinde ýa-da diwarlaryň arkasynda siziň bilen söwüşmek islerler. Olaryň Yahudiler bilen münapyklaryň öz aralaryna çaknyşyklar hem ören aýlyganyşdyr. Kendaşyndan olar jebistir öýdersiň, emma olaryň kalplary dargan ýagdaýdadyr.
bu olaryň aklyny ulanmayan kowumdygy sebäplidir. Olaryň Yahudilaryň ýagdaýy özlerinden tekeljeň bedirde eden etmişleriň jedatyny dadan, ahiretde jebir jepaly adap çekjekleriň Mekkeli kapyrlaryň ýagdaýy ýalydyr. Yahudilary töweşe höwetlendirýän munapyklaryň ýagdaýy bolsa, goýa şeytanyň ýagdaýy ýalydyr. Ol insana "Sen inanma, inkar et" diýer. Ol inkar eden kapyr bolan haňam şeytan ona "Takyk, men senden daşdyryn, takyk, men älemleriň perwerdigärinden gorkaryn" diýer. Olaryň ikisiniň adyranyň we adanyň hem netijesi ebedi galjak ýerleri bolan oda dowdaka girmek bolar. Ine o zalimlaryň jezasydyr. Ey iman getirenler! Allah'ın adamına duçar bolmaktan gorkun. Her kim ertir, ahiret üçün näme taýarlandygına seretsin. Allah'dan gorkun. Allah siziň edýän ähli işleriňizden habardardyr. Allah'ny ýatdan çykarandyklary üçin onuň Allah'nyň hem özlerini unutduran kişiler ýaly bolmaň. Olar pasyklaryň hut özleridir. Dowdakylar bilen jennetiler deň bolmaz. Jennetiler üstünlüge ýetenleriň hut özleridir. Eger biz bu Kur'any bir dağın depesine indersedik, onuň dağın Allah'dan gorkusyna başyny egip, bölek boljakdygyny görerdiň. Ine biz mysallary pikirlenmekleri üçin insanlara düşündirýäris. Ol özünden başga wadada laýyk Hudaý bolmadyk Allah'dır. Ol görülýän we görülmeýän ähli-dady bilýändir. Ol Rahmandyr, mehribandyr, rahimdir, rehim şepagatlydyr. Ol özünden başga wadada laýyk Hudaý bolmadyk Allah'dır. Ol melikdir, hükümdardır, kuddusdur, kemçiliklerden pekdir, salamdır, salamatlygy ýetirýändir, mümindir, amallygy ýetirýändir, müheymindir, seredip duran gödegçidir, edidir, gudraty güýçlidir, jebbardyr, güýç ulanjydyr, mütekebbirdir, beýiklikde deňi taý ýokdur. Allah özüne şärik goşýanlaryň aýdýan zatlaryndan pekdir, hem de beýikdir. Ol Allah halıktır, yaratıcıdır, baridir, yoktan bar edicidir, musavvirdir, şekil surat vericidir, ehli gödel atlar onun kudur, asmanlardaki ve yerdeki ehli zat onu tesbih eder, ol kudreti güçlüdür, hikmet eyesidir.